Bu yine bir video bilen sizin hizmetinizde. Bugünkü videomda da size bir neçe VPN tanıtmakçı. Bu VPN'ler özüm ulanıp koramak dostlar. Şoň üçin näle işleýäni bilemok. Ýöne häzir siz bilen birlikde barlap görürüz bu VPN'leri. Birinji size tanıtjak VPN'im şu Daharpyň şekli bar. Delik diýen VPN. Muny üstüne bir gezek basýas. Şu şekilde bize VPN'imiz açılýar. Bu ştaýdan Tap to Connect diýen düýmesine basýas. Biraz garaşanmazdan soň häzir şeýle bul bir özüne laýarak bir ýurdy, işleýän ýurdy tapandan soň baglanjakdyr ine. O ýurdy häzir tapdy, ine şo ýurduda baglandy dostlar. Görüşüňiz ýaly ana VPN baglandy diýip çykdy. Bu taýda 3 saat 39 minut 27 sekund wagtymyz bar bizim. Biz muny bu taýdan köpeldik bilýäs dostlar. Add time diýen düýmeni basýas we şu show spin now diýen düýmeni bassak häzir belki netibämizde 5 saat düşmegi mümkin. 2 saat düşmegi mümkin. Şu reklamlar bizi bir gün alar. Bạn cảm thấy thật buồn chán và cô đơn. Thực tế rất nhiều người xung quanh bạn cũng cảm thấy như vậy và ngay hiện tại họ đang livestream trên Bigo. Theo dõi. Tadan çıkalım. Yine görüşmek üzere. Kada şeyle gelip gittiler. O 99 saat netibämizde düştü. Wagtymyz 7 tane bizim dostlar. Görüşmek üzere. Passiýanlyk golleýär bu VPN'imiz. Sizin netibäňizde onuň düşmek mümkin. Indi biz bu VPN'in işleşini görürük. TikTok'a girişini. A ella le gusta este. Sen kim? Nereden? Ha? Kıyamet gününde Hudaý Taala bir Men hiç haçan kalkamca uzak yaşlarda olan mutlu olsun yalı sözleri deyip bilmedim. Ben tek 2-3 yaşındayken kalkıp ayrıdan çıktı. Zачем тебя я полюбил? Çekime yüreğimiz paraladı dostlar bizim. Bu VPN şun ýaly dostlar. Ondan soň şu reklama var Allah'can. Bu VPN bir şey yapsa mı yapılmaya häzir bu. İl VPN'e girip bilenek dostlar. Biz VPN'den çıkıp bilemiz. Var bir reklaman derdinden ýaňa. Bunun ortasına basıp bu VPN'i biz yaptık dostlar. Bunu yapalım. Görüşmek üzere. Bu kovu işledi. Netibäňizde 9 saat düştü. Saatleri yitibemedi ýoksam at time edip wagt alıp bu VPN ulanıp bilýäňiz. TikTok'a girýär, Instagram'a hemme zada girýär dostlar. Dün men bunu biraz wagtlyk ulanıp gördüm. Bunu yapýas. Men bugün şu 3 VPN'i size tanıtjak. Beýleki VPN'leri inlik video goýjak dostlar. Sebäbi bu ekran kaydedýänem belli bir wagtdan soň öz öçük galaýam. Şoň üçin bu görkeden videolarym boş ötmedi ýaly. Derre YouTube'a goýjak. Soň beýleki VPN'leri ertir inşallah netip bolsa goýarys. Bu da dostlar size 2 saat wagt berýän VPN. Şeýle VPN ýa. Bunu açanyňyzdan soň şu şekilde ýüze açylýar. Bu taýda ortada togalak düýme basýas we görüşüňiz ýaly aýlanyp 2 saatdan wagt berdi. Häzir özüni bir işleýän ýurdy tapyp şo ýurdy baglanar, bärde baýdar çykar. Ondan soň bunu 2 saatdan soň Braziliýaga geçdi. Braziliýaga geçdi de Braziliýanyň serwerine baglandy bu VPN dostlar. Indi biz bunu diýelim misal üçin
Tele yemeşdi. Bu wagty gitdi näme boldy? Sizde bunyalı problema çıkarsa bu VPN dostlar. Çıkarar. Şoň üçin muň üstüne gelersiniz, üstüne basyl saklap, şu toğuluk yüzlenme gelersiniz. Geleniňizden soň bu taýdan açiska cache, açiska VPN OK diýeniňizden soň goýa siz şu VPN'i Play Marketden edil şuwat skaçaý deden ýalak ýagdaýyna getirýär. Ondan soň üstüne basýas we biraz garaşýas. Bu taýda ruhsat berýär, razрешение bu принять и продолжить diýen düýme açylandan soň bunu принять и продолжить basýas. We görüşüňiz ýaly şu an ekran geldi. Bu toğulujuklarda biz basýas. Bu taýdan 2 sagat boldy. Özüne bir işleyen yurtlaryň birini tapýan, Portugaliýany tapdy we işledi, baglandy dostlar. Görüşüňiz ýaly biz 2 sagat bir bu VPN'i ulanyp bilýäs. Diýeli şeýdi, hazır TikTok'a girelim onunla. Şeýdi, mysal üçin TikTok görüp 2 sagatymyz geçdi dostlar. VPN'im 2 sagatdan soň wagt alyp bolanyp näme etmeli ondan soň? Şeýdi gördük. TikTok'umuz long dogaly. Bunu ýemesem 0 bolupdyr. Näme etmeli? Ondan soň şeýdi benim VPN'imiz öşdi. Şonda bu VPN şeýdi ýapyň. Edilýän görkezim ýaly üstüne basyp saklap buňa girin we açiska basyň, açiska cache basyň ilki. Soň açiska VPN basyp täzeden skaçaý edilen ýalak ýagdaýa getirin we ýene girin, ýene 2 sagat size taýýar bolup durar öňüňizde. Принять и продолжить basýas. Ýene de ortak düýmeni basýas. Bu adny Argentinada dur häzir özüne bir işleýän server tapyp oňa baglanandan soň ana sagatymyz hem ýene 2 sagat berildi bize. Häzir ondan aşağı gaýdy durar baglanandan soň. Ine bir serverda baglandy, haýsy ýurtdy. Bunu şu şekilde ulanyp bilersiňiz dost. Men bunu yaptım. Bundan çıkacak dostlar. Endi bu taýda VPN var. Bulam şeýle VPN dostlar işleýär. Sagat almak gerekdir. Biraz garaşandan soň häzir bu açylýar. Görüşüňiz ýaly açylýar. Bu taýdan bu toğulujuk 8 ýazyly, kese ýatan 8-iň üstüne basanmazdan soň häzir bu bilen özüne uýgun bir ýurdy, işleýän ýurdy tapyp, birinji ýerde tapyp bilmedi, okey diýdik, täzeden basýas. İkinci gezekde baglanny. Bu da aşağına 0 ýere agurdy. Muň ýöne sagatda almak gerekdir. Bu häzir passiýanlyk şuwat işleýär dostlar. Dün uzun ulandım bunu. Bu da TikTok'a blogja giriyor. Bunun dostlar şu 3 VPN size tanıdayım. Yine de bu devamları gelecek nasip olsa. İşleyen VPN'leri size getirip dururuz. Bular dostlar bu VPN'ler velayetler arasında değişiyor dostlar. Käbir velayetde bir velayetde işlese beýle VPN o velayetde işlenip bunu göz getirdim. Şoň üçin siz barlan işlese ulanyň, işlemese beýle VPN'leri barlap görürsüňiz. Men bu şuwat internetin baş
Men bu wagt internetim 3-4 saat kompütere bagly bolansoň, açyk internetim şoň üçin doňýa dostlar. Sizde bul gowy işler we penler tarifiňiz zadyňyz gowja bolsa, güýçli bolsa, daşyndan baglanýan, ýok bolsa, bir özüňiz ulanýan bolsa internetiňizi, onda bular gowy işler size. Ene işinde ne şettin? İşimde. Ene dostlar, men bunu ýapaýyn. Ene işin... Bu VPN'im öçürdüm dostlar. Ene dostlar bugünkü videolarım şulardan ibaret. 3 VPN dostlar. Görüşmek üzere. Ertir inlik videomda yine de 3'ten olsa da 4'ten 5 olsa da näçetini yetişdik. Bu VPN'leri size işleyen VPN'leri görkezeriz. İnlik videoda görüşýänçe hoşda bolun, sagykda görüşelim. Toýda görüşelim.